Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Mehran tamaşaçılar, nasihatımızın çäklerini biz eski şäherine degişli olan Han etrafına nasihatımız devam edýär. Bu yerde garry enelerden düzülen toplar, şu ýere mahsus olan milli folklor çykyşlaryny ýerine ýetirýärler. Nasihatymyzyň dowamyny şolar barada da görkezmek isleýär. Häzir biz gelin söhbetde şolalyň. Biz Karnabat'tan gelmişik, şeyden, Urmeli'nden. Biz Karnabat owasyndan geldik. Topormyzyň hemmesi ýaly 3 tane owa adamlardan dördülen. Ine biz şeýdip toplanyp meýdana çykyp, ata-babalarymyzdan gelýän aýdymlary ýerine ýetirip, folkloryň bir näçe görnüşlerini ýurdumyzda ýaşlaň bilmek üçin topormyzdy öğretdik. Eski oyunlarımızdan dallı meşe, mor koyun, aşağıdan gelen öyle ilerleyeceğiz bakalım. Eski şäheriň milli tantlary yerli ýaşaýjylaryň ýaşaýyş medeniýeti, geografik ýerleşik sebäpli dürli şahsiýetler görkezýär. Tantlaryň görnüşleriniň bir näçesini erkekleriň we dinanlaryň tantlarynyň aýry tynlyklaryny görmek bolýar. Eski şäher etrafynda ýerine ýetirýän dinanlaryň tantlary dostlukly, mihmansyýerli, garşalyşly häsiýet görkezýär. Yerli tantlaryň ählisi milli türk tantlary bolup durýar. Bizim folklor çykyşymyzyň ödününü toy aýdymlary, toy däpleri düzýär. Her şey kendimizden, düğünlerden öyle öğrendik. Çobanın karısı pazı yazamaz, çobanın karısı pazı yazamaz, çoban gibi adamlar karı bakamaz, çoban gibi adamlar karı bakamaz, derilom para Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Eski şäheriň ajaýyp agşamynda eski şäherine mahsus bolan milli folklor çykyşlary barada size häzir fırsatda görüň berýär. Eski şäher sevtini erkekler we dinanlar häzirki döwre çenli düzülen ähli tantlarda aýry tyn oýnaýarlar. Erkekleriň çemçeli tanty zeýbek diýip atlandyrylýar. Çemçeli zeýbek halk tanty eski şäher teplerini oýnalýar. Bu ýerli tant Günnogordan Günmatara tarap we Günortadan Demirgazyga tarap geçişini görkezýär. Men söhbetdeşim Stoparyň ýoldaşçysy, ýani Mustafa. Mustafa Ergüler ben. Eskişehirliyim. Size bugün Eskişehir'in yerel danslarını sergiledik. Erkeklerle beraber Eskişehir Zeybeği ve Martinim Zeybeği'ni oynadık. Kadın dansları olarak da kahveyi kavurdular ve entarisi kırmızı adlı oyunları oynadılar. O şekilde Eskişehir'in yerel danslarını size göstermeye çalıştım. Eskişehir'e özgü erkek oyunları olarak 5-6 tür var, farklı tür. Kaşıklı zeybek olarak geçiyor bunlar. Çok ağır zeybek de değil, biraz hareketli. Kadın ve erkek dansları karışık olduğu danslar da var. Kızların da aynı şekilde.
Güzel yarın gönlünü eylemeli. Haydi yarın eylemeli, eylemeli. Güzel yarın gönlünü eylemeli. Kaşık, ritim tutuyorlar kaşıklarla. Bu şekilde. Şöyle alıyorsunuz. Şöyle mi? Şöyle. Kapatmış. Lewat vilayetimizde de var, bizde de Çemçe'de tanıt edýän enelerimiz var. Umuman şu türkü haklarynyň köpsünni Çemçe owazlaryny tanıt edýän toporlar, farkly toporlaryna galat gelmek bolýar. Türkiýede de şular ýani meşhur ähli vilayetleriň çäklerini. Biz bilen şular ýaly gyzykly söhbetler bolan üçin Mustafa köp sag bolsun aýdýar. Tiýahadymyz bor, eski şäherden dowam eder. Teşekkür ederim Mustafa. Biz teşekkür ederiz. Dünýäň erkekleri hoşup ýerine ýetirýän tanslarını elleri jaňjaňaşly ýerine ýetirýärler. Bu tanslar häzirki zamanyny owa ýerlerini we eski şäherin köni ýaşaýyş ýerlerini görüp bolýar.